Türkmenistanda oğul gyzlary daşary ýurtlarda ýokary bilim alýan enatalaryň çağalaryna pul iýermekdäki kynçylyklary saklanyp galýar. Balkanly enatalar daşary ýurtlardaky türkmen taliplerine iýerip bolýan puluň möçörünün artdyrylmandygyny aýdýarlar. Mary welaýetinde enatalar çağalaryna pul iýermek üçin ençeme gün nowbata durmaly ýa-da 1000 manada çenli para bermeli bolýarlar. Belarusda okayan türkmenistanlylar pulsuzlyk zerarly köp talip gyzyň ten satmagy mejbur bolýandygyny aýdýarlar. Taliplere iýerip bolýan pulun möçörünün artdyrylanyny barada geçen hepde peýda bolan maglumatlardan soň Balkanly enatalar Halk Bankyň we Daýhan Bankyň Türkmenbaş şäherindäki edaralaryna bardylar. Bank işgärleri enatalara pul uratmagyň täze tarifi barada Welaýet Maliýe Ykdysadyýet bölümi tarapyndan Türkmenbaşynyň banklaryna tapşyryk berilmändigini aýtdylar. Dip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy 28 fevralda aýtdy. Ýatlasak 23 fevralda Garaşsyz neşir Türkmen News Belarusda we Russiýada okayan türkmen taliplerini Türkmenistandan her aýda iýerip bolýan puluň möçörünün $50 $200 çenli ýokarlandyryldygyny habar berdi. Bank ýolbaşçylarymyzyň işgärler bilen geçiren ýygnagynda 1 aprelden başlap her talibiň viza kartyna $150 geçirip bermek barada buýrugyň gelmeligi dilden aýdyldy. Emma heniz takyk belli bir zat ýok diýip 24 fevralda Halk Banka baran türkmenbaşly enatalaryň biri bank işgäriniň aýdan sözlerini tistirledi. Häzirki wagtda Balkanly enatalar habarçymyzyň maglumatyna görä Russiýada, Belarusda, Türkiýede we Gazagystanda okayan oğul gyzlaryna her aýda $50 iýerip bilýärler. Şol bir wagtda Belarusyň ýokary okuw jaýlarynyň birinde bilim alýan daşowly talip Gubadağ etrafyndaky enatasynyň fevralyň 3-nji 10 günlüğünde özüne $200 iýerip bilendigine, ýöne olaryň munyň üçin bank işgärlerine $200 para bermeli bolandygyny aýdýar. Enatam maňa soňky gedek noýabr aýynda pul iýeripdi. Olar maňa pul iýermek üçin dekabr we ýanwar aýlarynda banka baranlarynda limit ýok diýip bank işgärleri kartyma pul salyp bermendirler. Ýöne olar fevral aýynyň ahirinde baranlarynda bank resmileri ýene limit ýok, ýöne 500 manat pul berseňiz biz arda ýazyp welaýetden limit alýarys diýipdirler. Ene atam bu pulu bermäge razy bolupdyr. Şeýlelikde olar maňa 3 aý ary kesmeden soň $200 iýerip bildiler diýip türkmen talibi aýtdy. Marda enatalar çağalaryna pul iýermek üçin ençeme gün nowbata durmaly ýa-da 1000 manada çenli para bermeli bolýarlar. Ähli resmi namalar düzü bolsa da enatalar dürli bahanalar bilen birnäçe günne banka gatnaýarlar. Enatalar uly nowbatlarda durup zorluk bilen pulu geçirmeli bolýarlar. Bu kynçylyklara garamazdan enatalar her aýda pul iýerip bilmeýärler. Ýöne bank işgärlerine 700 000 manat aralygyna para beren enatalar çağalarynyň bank kartlaryna nowbatsız, bökdönüşsiz pul geçirip bilýärler. Dip Marydaky habarçymyz aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada maglumat almak üçin Halk Bank we Daýhan Bank bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 28 fevralda telefon arkaly eden synanşyklary oňy netije tapmady. 2016-njy ýylyň başynda Türkmenistanda dollaryň resmi sowdasy berk çäklendirildi. Bu çäklendirmeler ýurtda valyutanyň gara bazarynyň emele gelmegine getirdi. Ýurdun Merkezi Banky 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri dollaryň resmi alış-çalyş baha 3,5 manatlygynda saklap gelýärkä, onuň gara bazardaky narhy azyndan 5 hisse gymmatlygynda galýar. Bu çäklendirmäniň fonunda Türkmen hökümeti enatalara kesgitli möçürdäki pul serişdesini resmi kursdan valyuta çalışmak arkaly daşary döwletlerde okayan çağalaryna iýermek mümkinçiligini döretdi. Ýöne enatalaryň köpüsi bu mümkinçiligiň kadaly işlemeýändigi we onuň mukdarynyň talipleriň daşary ýurtlardaky ýaşaýyş şertleri üçin zerur bolan serişdeden juda pestigini yıllar boyu aýdyp gelýärler. Balkanly we marly enatalar hökümetiň döredýän $50 mümkinçiliginden başga-da gara bazaryň narhyndan dollar satyn alyp her aýda ýene $100-200 çağalaryna iýermeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Belarusda okayan Türkmenistanly talipler bolsa enatalaryň öz wagtynda pul iýerip bilmeýändigi, pulsuzlyk zerarly köp talibiň dürli işlerde işlemäge, gyzlaryň ten satmaga mejbur bolýandygyny aýdýarlar. Bizim okuyan okuw jaýymyzdaky Türkmenistanyň talipleriň 20% okuwa gatnaýar, galan 80% okuwa gelmeýän işleýär. Enatalaryň pul iýerip bilmeýändigi ýa urudylýan pullar wagtynda gelmeýändigi sebäpli näçe talip okuwdan çykaryldy. Näçe gyz daýlandy pulu kösünüp ten satmaga mejbur boldy.
diýip türkmen talibi aýtdy. Ol Belarusda okuyan türkmen talipleriniň köplenç gara işte işleýändigini hem bellep, olaryň guruluşykda biriniň öýünde ýük düşürmek ýa ýüklemek işlerinde işleýändigini aýtdy. Bu taliplere sagadyna $1,5–2,5 aralygynda hak töleýärler. Bu Belarusyň durmuş şertlerinde kanagatlanarly däl diýip talip belledi. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanly talipleriň sany baradaky statistikany köpçülüge ma'lum etmeýärler, şeýle-de olaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklaryny hem agzamaýarlar. UNESCO-nyň sanlaryna görä 68.232 Türkmenistanly daşary ýurtlarda bilim alýar. Onda türkmen studentler üçin Russiýanyň 1-nji orunda, Türkiýanyň 2-nji orunda we Belarusyň 3-nji orunda durýandygy görkezilýär. Balkan vilayetinde çağılaryň arasynda ýiti respirator we sary getirme keselleri köpelýär. Balkanyň lukmanlaryň ensemesi bu çağılaryň aglabasynda COVID-19-yň bardygynyň anyklanýandygyny aýdyp, olaryň arasynda ölüm hadisalarynyň hasaby alınıp başlanandygyny belleýär. Fevralyň aýagyndan bäri Sewitin hastaxanalaryna getirilýän çağalaryň sany köpeldi. Olaryň aglabasy beden temperaturasynyň aşa ýokarlanmagyndan şikayet edýär. Bu çağalara koronavirus test edilýär we olaryň aglabasynyň COVID-19 bilen keselländigi anyklanýar. Beýleki çağalaryň bolsa ýeti respirator, dümek we sary getirme keselleri bilen keselländigi anyklanýar. Diýip vilayetin köp gurully hastaxanasynyň çağalar bölüminiň bir lukmany anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenbaşy şäheriniň 1-nji salyk öýüniň bir işgäriniň we agdalyan hastaxananyň bir näçe lukmanynyň sözlerine görä, bu keselçilikler hususan da koronavirus derarly çağalar ölüme hasaby alınıp başlandy. Geçen hepdeniň dowamında 3 çağı koronavirusdan aradan çykdy. Olaryň biri 5, ýene bir 9 we üçüncüsü 14 ýaşyndady. Diýip Balkanyň lukman aýtdy. Bu ağırlykda habarçymyz fevral aýynyň ahyrynda Türkmenbaşynyň 15-nji mektebiniň 3 günlük ýapylandygyny we muňa mekdebiň 10 okuwçysynyň koronavirus bilen keselländигiniň anyklanmagynyň sebäp bolandygyny aýtdy. 26 fevralda bu mekdebiň 5-nji, 9-njy sınıf okuwçylarynyň 10-sy şäheriň ýokonç keseller hastaxanasyna ýututdy. Olar bedeniniň temperaturasynyň 40 gradusa golaýlamagyndan şikayet etdiler. Hastaxanada olara koronavirus test edildi we olarda COVID-19 bardygy anyklandy. Mektebiň 5-nji sınıf okuwçysy hastaxanada wepat boldy. Şondan soňra mektebiň ähli okuwçysyny test alınıp, olar öý karantinine ýerleşdirildi. 3 günläp ýansızlaşdyryş işleri geçirilen soň mektep 1-nji martda gaýtadan öňkü tertipde işe başlady. Diýip habarçy aýtdy. Azatlıkda wepat bolan okuwçylaryň şahsiýetini anyklaýan maglumatlar bolsa da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçüligi äsgär etmekden saklanýar. Redaksiýa bu aýdylanlar barada agzalyan hastaxanalardan, salyk öýünden we mektepden resmi kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de Azatlyň vilayetin saglyk goruç müdürligi bilen telefon arkaly habarlaşmak tinçliklary hem basy barmady. Bu maglumatlar öz çağında koronavirusyň ýekinji hadisynyň hem hasaby alınmandygyny tutun ýerlilik bilen tekrarlayan Türkmenistanda mektep okuwçylaryna koronavirusa garşy tanzymyň edilip başlan mahalyna gawat geldi. Balkandaky habarçymyz Sewit mekteplerinde hem okuwçylara koronavirusa garşy tanzymyň edilýändigini aýdýar. Olary Sinovac we Coronavac tanzymlary urulýar. Tanzymlar 7-nji 11-nji sınıflarda okuyan okuwçylara edilýär diýip habarçy bilim işgärlerine salgylanyp, yerli häkimetleriň mekteplerde maska dakylmak düzgünini gaýtadan dikeltmek barada maslahat edýändigini hem aýtdy. Türkmenistan 2021-nji ýylyň iýununda 18 ýaşdan ýokary ähli raýatlar üçin COVID-19-a garşy vaksinany hukmany diýip eglan etdi. Sondan bäri ýurt raýatlary koronavirus garşy tanzymyň 4 dozasyny kabul etdiler. Ýöne ýurtda mektep okuwçylaryna koronavirus garşy tanzymyň edilip başlanandygy barada ne häkimetler, ne de berk döwlet gözegçiligindäki medeniýet teristleri maglumat berýärler. Mari vilayetynyň häkimetleri Garawum derýasynyň öz akymyny üýtgedip çöle tarap akyp başlan böleginiň öňü böklenen ýerine berk gözegçilik edýärler. Hünärmenler bu ýerde 24 sagatlap nowbatçylyk çekýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy we ynamdar çeşmeleri derýanyň kenaryny berkitmek işleriniň dowamında ölüm hadisalarynyň we resmiýetiň ogurluk wakalarynyň bolandygyny hem aýdýarlar.
Deryanın kenarında her 20-30 metr aralykda hünärmenler durup, suwun akymyny, onuň näçe ölçegde ýokary galandygyny ölçeýärler. Olar bu barada häkimliklere, prokuratura gündelik her sagatda hasabat berýärler diýip Adatlygyň habarçysy 3 martda aýtdy. Türkmenistanda ýanwar aýynda aralaşan aşa sowuk howa Garawum derýasynda buzluklary emele getiripdi. Howanyň maýlap buzluklaryň eräp başlamagy bilen Türkmengala etrafynda yerleşen Zähmet Daýhan birleşigindäki 3 atly ýerde derýa öz akymyny üýtgedip, bölekliğin çölüň içine akmaga başlapdy. Ýöne 13 fevralda Sewitdäki habarçylarymyz häkimetleriň tat bir aýa golaý dowam eden tagyllalaryndan soň derýanyň akymyny üýtgeden böleginiň öňüniň beklenendigi barada maglumat berdiler. Bu aralykda ynamdar çeşmelerimiz bu tagyllalaryň dowamında käbir betbalçylykly hadisalaryň bolandygyny, ýöne adatça bolşýaly munyň halkdan gizlin saklanýandygyny aýdýarlar. Derýanyň kenaryny berkitmek işlerine müňlerçe adam iýerildi. Şolaryň hatyryna hatda ilkinji bolup gidenleriň arasyna çağırış boýunça harwagullyk borçlaryny ýerine ýetirýän eskerler bardy. Şol ýerde 2 esker gark bolup öldi. Olary güýçli suw akymy alyp gitdi, hatda jesetlerini hem tapyp bolmady. Resmiler eskerleriň başga sebäpler bilen ölenligi barada galp maglumat berdiler. Diýip çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä başga bir näçe ölüm hadisasynyň bolandygy barada maglumat bar. Ýöne bu barada anyk san aýdylmaýar. Hatda bu hadisalar barada adamlar öz aralarynda hem açaçan gurrun etmeýärler. Bir polis işgäri hem derýanyň kenaryna bir näçe gije nowbatçylyk çekenden soň öýüne gaýdyp barýan mahaly ýol hadisasyna uçraýar we şol ýerde helak bolýar. Şol günlerde ähli awtobanlarda uly ýük kulagları gijelerini hereket edýärdi. Sebäbi olara diňe gije hereket etmäge ruhsat berilipdi. Şeýle de derýanyň golaýynak çopanlaryň arasynda sürüleri bilen ýeten çopanlar bar. Diýip çeşmämiz belledi. Maglumat üçin aýtsak 7 fevralda Garaşsyz neşir Türkmen News derýanyň kenaryny berkitmek işleriniň dowamında bir sany buldozeriň derýanyň içine gaçyp, suwun akymyna akyp gidýändigini we soňrada gark bolýandygyny görkezýän videonu çap etdi. Çeşmeler buldozeri sürüp barýan maşinistin ýüzüp halas bolandygyny aýtdylar. Ýöne videoda gark bolan buldozeriň gapdalyndan bir adamyň ýüzüp çykýandygy görünmeýär. Çeşmeler munyň Garawum derýasynda ýa-da amy derýada düşürilendigini anyklamadylar diýip neşir 2 derýanyň hem akymny üýtgedendigini ýatladýar. Mardak habarçymyz derýanyň kenaryny berkitmek işleriniň dowamında resmilerin ogurlyk wakalarynyň hem bolandygyny we olaryň bu bekanun işleri amal etmekde owa ýaşaýjylarynyň öýlerinden, howlularyndan peýdalanandygyny aýdýar. Suwun öňüni böwetlemek üçin niýetlenen turbolaryň ol ýerde nädip we nähil alınıp gaýdylandygy belli däl. Ýa-da resmiler turba daşýan ýük ulaglarynyň sürüjileri bilen dilleşdimi? Bu hem anyk belli däl. Ýöne ol turbolary Zähmet Daýhan birleşigindäki hujuluklara getirip, olardan gizläp bermegi soradylar. Resmiler bulary gizläp berendikleri üçin her bir hujuluga gündelik 10-20 manat төлediler. Derýanyň akymyny üýtgeden böleginiň öňü böwetlenen soň, olar bu turbolary ýene gizlin alyp gidip 3-nji taraplara satdylar. Diýip ýagdaýdan habarly owa ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen maglumatlar barada vilayet häkimliginden, polisiýa müdürliginden we prokuraturasyndan kommentariýa almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 3 martda telefon arkaly eden synanşyklary netije tapmady. Ýatlatsak 13 fevralda Sewitdäki habarçylarymyz häkimetleriň bu işlere gatnaşan döwlet kärhanalaryny we olaryň bu işleri amal eden agyr tehnikalaryny, şeýle-de olar üçin sarp edilen ýanygyjyň möçürini derňäp başlandygy barada maglumat beripdiler. Türkmen häkimetleri we Berk döwlet gözegçiligindäki medeniýet serişdeleri ne derýanyň kenaryny berkitmek işleriniň jikme-jiklikleri, ne de onuň berkidilenligi barada maglumat berýärler.